Salam gadyrly watandaşlar, salam mehriban ýyldашlar. Men şu gün siz bilen ýekilipde bir gurrun etmekçi. Gysgarak bulam Türkmenistanyň gelen ýa-ni bir agyr habar barada. Gaty gynançly habar diýip düşünýän bir adamyň ýaşap oturan ojagyny ýykmak, ýerini elinden almak bundan beter agyr bir katastrofa ýokmy diýen. Her bir ene üçin, her bir ýaşap oturan halk üçin şol ýeri öz çağalym üçin diýip alan bolsaň, şo ýerden hem jaý salan bolsaň, niýetlep inni gelibem bir bolgusyzyň biri özüne gowun ýetýän, jübütinde pulu bar adamyň biri gelip seniň ýeriňi men hökman alaryn eliňden diýip saňa haýbat atýan bolsa, häkimlik diýilýän ýere bir topar pul berip, dünýäň puluny berip, onam gizlemän açaçan aýdýan bolsa, ine men häkimlige dünýäň puluny berdim. Bu ýeri men seň eliňden hökman alaryn diýip açaçan haýbat atýan bolsa, diýmek bu ýerde Türkmenistan diýilýän döwletde kanunyň işlemeýänligi size açaçan bir şaýatnama bolupdyr. Indi meniň aýtjak datlam şol aýala, şol ene arka durmaly. Goňşulary bardyr, golam bardyr, tanyş bilişleri bardyr, garnaşlary bardyr. Şolaryň hemmesi ayaga galmaly, şol aýaly gollamaly. Şol aýalyň arkasyna durmaly. Her kim öz agyr gününi ýeke galmaly. Şol aýalyň ýeke dälligini görkezmeli. Demeselem, şular ýazat başga ýurtlarda bolanok, bolmaga hakam ýok. Bolurmaýaram, millet şu zatlary bolurmaýar. Sebäbi bu ähli zat millete bagly. Halkyň özüne bagly. Seniň biri kapyňdan gelerde, men seň ýeriňi eliňden aljak, men seň jaýyňy eliňden aljak diýse, sen seredip durmarsyň. Ýokman suratda garşylyk görkezersiň. Özüň diýirdigiň görkezersiň. Ölü dälle. Mene meselem meniň öýümde ýarag bar. Meselem bir gelsin, men goňşym gelsin. Golam gelsin, tapagy ýok, itlenip bir ogry gelsin, ýene gelsin. Öýüňi talamaga gelsin, ýa öýüňi ýykmaga gelsin. Girip bir görsün kapyňdan. Men kapymdan girip görsün. Men şol atar bilen, ýarag bilen gönüm aňlaýan at bilýän hakym bar. Näme üçin? Sebäbi Amerikada her bir grajdanin, her bir watandaş özüni ýarag edinmäne haky bar. Bunun ulanmaga da hakyň bar. Ýöne köçelerde dälle, sen üstüňe bir howp abanyn ýagdaýyny, sen şol ýaragyny ulanmaga hakyň bar. Suwduňam men arkamda durjagyny bilýän 100%. Sebäbi men üstüme geldiler. Men talamagy istediler. Meni öldürmek istediler. Meniň hakym bar. Garşy durmaga, goranmaga, men öz hojalygymy goramaga, ojagymy goramaga, çağalamy goramaga hakym bar. 100%. Ene Türkmenistanyny 2000-nji ýyllaryň başlaryna bolan wakany aýdyp bereýin. Niýazow döwrüne bu taýdan ýol geçýär, bu taýdan şa ýol bolmaly, bu taýdan köşk gurmaly diýip oturan halkyň aglaba böleginiň elinden jaýlaryny alylar, ýykdylar, ýerlerini alylar, oň ýerine de bolgusyz köşk gurdular. Içi beýnisiz oturan bir topar aýtmaýyn diýsem bir şahslar bar. Ine şolar oturtmak üçin köşk gurdular. Şo ýollardan ýöremek üçin, şol beýnisiz adamlara ýöremek üçin şa ýol gurdular. O taýym haçan görseň ýapyk, nämemiş prezident geçmenimiş. Ine şeýdip halky kösediler. Ondan şo döwürlerde her bir hojalykda diýen ýaly edil, her bir hojalykda däl ýöne gadymdan gelýän her kimiň ata babatynyň galan goşa
goşary bardy. Goşa diýilýär-de, goşa atar. Bilemok dogry adyny, tüpöň gepini ýetkisi türkmençe tüpöň diýilýär. Şol bardy. Inni goşa gözlü. Inni şonu bir maşgala aýaly öýüne goşary bar ekeni, şol goşa bilen gidip häkimi atdy. Bir aýal häkim şol Ahal welaýatyna yer paýlap beren ähli millet ally yerini paýlanyp berilen yerlerden jaý sally her kim ogly gydy üçin. Emma son gelen ýanky ýaşmakly bir häkim bardy Ahal welaýatynyň. Şol yerlerin elinden alıp halkın yerlerini tekizletdi buldozer bilen. Şol oturan uşşeýle diýilen ýerde. Ondan soňundan bul aýal 4-5 çagal aýal köçede galdy. Öýüne goşa atar bar ekeni, goşa atar. Bunu ek alýady ýanky neme Kıpçak taraplarda mı ýaşaýan eken şol ýaşmakly häkim aýal şoň öýüne barıp atyp gaýtdy. Aýagyndan atypdyr ýöne. Onuň şondan soň şo wakadan soň kimiň öýüne goşa atar bar bolsa ýygnamaly, ýok etmeli, aýyrmaly, almaly diýip ýanky perman çykarlan bolmaly. Şondan soň öýme-öý aýlanyp watandaşlar, ünsürim öýme-öý aýlanyp goşa atar tüpöň ýygnap başladylar. Pagon götürýän, ýanky biziň nemelerimiz bar. Resmiýlerimiz pagon götürýänler. Mene bular aýlanyp, öýme-öý aýlanyp kimiň öýüne tüpöň bar bolsa ýygnap alyp çykdylar, aýryp çykdylar. Inni men bunu nireden bilýän? Biziň ýanky goýunumyz, malymyz bakýan çölle çopanlar bardy. Ne şol çopanlaryň üstüne barıp kimin goşary bar bolsa, täbi çopan adamlara hökman gerek ýarag. Täbi sen goşuňa gurt darap bilýär, goranmaly bolýan. Ne şol ýagdaýda hökman çöllerde ýanky çopanlarda ýarag bolýardy. Ne şolary çen alypdyrlar, şo ýerde bir bulç çopanam bardy. Onam alyp äkidipdirler, basypdyrlar 3 sutka, näme? On mer sutkamy ýanky görüli, oş tüpöň malsaň bolýa, dawa etmen diýen ýaly gaçyp sapsa razy bolupdyr-da. Indi şoň ýaly gorkutmak üçin elinden bir tüpöň alýarlar, özüňem 15 sutkada saklaýarlar. Ne şeýdip adamlaryň gözüni gorkutýarlar. Ne bu gorkutma metody. Indi men diýjegim halkymyza ýüzenesim gelýär. Dım oturmaň. Siz 30 ýyl bäri dymdyňyz, oturduňyz, ine şuňa geldiňiz. Indi siziň göz görteli haýsydyr bir şahs gelip jübüsinde 5 manat pul bar adam gelip çık bu taýdan men sen ýeriň alýan diýip bilýär. Indi şol şu zatlar bolmaz ýaly ne tip bolsa täze Türkmenistan gurulanyny guruljagym 100% görünüp dur. Indi şol täze Türkmenistan gurulanyny şul adamlaryň şul eden etdilikleri üçin her biri jogap berer. Her bir adam jogap berer. Indi men başga da watandaşlarymyza ýetjek haýyşym kimde kim jaýlary elinden alynan bolsa, kimde kimiň yerleri, jaýlary ýykylan bolsa, участоклary, yer mellekleri elinden alynan bolsa, şularyň hemmesini jikmejik ýazyň şoda gurdy. Kim häkim bolup işledi? Haýsy ýyllarda jaýyňyz elinden alyndy? Haýsy ýyllarda jaýyňyz ýykyldy? Şu zatlaryň hemmesini ýazyň. Ýazyp belli edin. Bu zatlary hökmany gerek. Şoda gurdy işläp bundan 5 ýyl 10 ýyl öň bolsun häkimliklerden häkimlik çalyşyp dur hälim şindim. Şolaryň kimem bolsa atlaryň familiýasyny ýazyp alyň. Sebäbi bulan hemmeti hökümetiň öňünde, ýani halkyň öňünde jogap berjekdir. Kellelerini ýalaňaçlap jogap bermeli bolurlar. Eden etdilikler üçin, eden jenaýatlar üçin. Bu zatlar agyr jenaýat. Jenaýat sebäbi adamlaryň oturan adamyň elinden jaýyny, ýerini alyp jaýyny ýykmak diýmek, bu bir jenaýatyň iň ulusydyr. Ine şunu ýatdan çykarmaň watandaşlar. Şonuň üçin aýtjak zadym, meni berk belläň. Kim şular ýaly ýagdaý waka başyndan geçen bolsa, şular ýaly katastrofa diýip aýdaýyn.
baştan geçiren bolsa şu neçenni hemmetini yazıp alın. Hekimlerin atlary, şäher hekim bolsun, vilayet hekim bolsun, haýsy edara bolsun, ya pagon götürýän, pagon götürjilerden agyr zulüm gören bolsaňyz, atlary, familiýalary, zwanýalary hemme zady yazıp alın. Her mahal gerek zat, gerek boljak zat, ene bize şol şaýatnamalar, şol ýanky adamlaryň atlary, familiýalary, işlän döwürleri, yerleri, ýyllary, aýlary hemme zady gerek bor. Ine şuňlukça men şeýlerek siz bilen şu zatlary aýdasym geldi, siz bilen gurrun edesim geldi. Bolýana watandaşlar, şu ýerde men gepleşigi tamamlaýyn. Bolýa sag bolun.